Zenan nimet näme? Zenan nimet gudrety güýçli Allah'nyň bize beren söýgüsidir. Zenan nimet eneňdir. Ýary gece ýatýanlar, daňsaz berse dogaňdyr. Aňzaklarda doňanlar. Horzar etmejek bolup, gece gündüz alganlar. Sebäbi ol eneňdir. Zenan nimet uyandır. Yüzün nuru tuwagy, utonjundur hayandır. Ýagşy günne begensiň, kyn günüňde söýäňdir. Saňa geljek belanyň öňündäki gaýandır. Sebäbi ol uyandır. Zenan nimet ýaryňdyr. Ömürlük ýan ýollaşyň, baýlygyňdyr, baryňdyr. Alowlaýan ojagyň, namasyňdyr, aryňdyr. Kyn günüňi deň çekişýän, ýakyn howandaryňdyr. Sebäbi ol ýaryňdyr. Zenan nimet gyýdyňdyr. Keşne kalbyň ganlarjak, aýdymyňdyr, sazyňdyr. Ömre şatlyk getirecek. Gülgün çolu ýadyňdyr, oğul bilen deň durjak. Dowamyňdyr, ýyzyňdyr. Sebäbi ol gyýdyňdyr.